Salam gatyrly dostlar, gelin bugünkü videoda telefondan nähili elektron poçta açylyşyny kysgaça öwrenip geçelim. Elektron poçta açmak üçin ilk bilen Gmail programmamyza girýär we soňra aşagda dobawit account şoňa basýar we soňra Google saýlaýar. We bundan soň Google saýlandydan soň ve şutaýdan aşagdan sozat account şoňa basýar. Edilýär. Bundan soňra öz adymy, familiýamy girýär. Ýokaryga adymy, aşağı familiýany. Şunu ýazydy. Ve daly. Berde öz doglan günümizi, aýymyzy we ýylymyzy girýär. Bu ýerden dostlar öz jymsymy saýlaýar. Haýsy gerek bolsa. Ve daly. Bundan soňra ýokarda özü elektron adres ödürleýär. Eger ol göwnüňe yaramasa aşagdan sozda sok üstüne adres Gmail şoňa basýar. Ve öz göwnüňe yarany soňra girýär. Şutaýdan. Şundan ýazydy. Ve soňra daly. Ve eger bu elektron adres hiç kimde ýok bolsa şunlar täze parol girdiňden soraýar. Eger bar bolsa şu elektron adresini terden girdiňden bolýar, döretden bolýar we ýatdan çykmazyk bir paroly girdiňiz. Şutaýdan. Şunu ýetirelim. Ve soňra daly. Daly basýar. We berde eger öz nomeryny goşup bolsaňyz dobawit nomer şoňa basýar. Ýok, goşadyňyz gelmese bu viza çykýar we aşagda propustitler şoňa basýar. Ve şu daly. Bundan soňra ýokardaky uslowyany okuýar. Bu okumasa bolýar. Ve soň tırnmada basýar. Bravo, çıkarışmak lazım. Ne boşuna yarı ya da counter ödüllü içine girýär ve ýokurdan derdim özüňiz ýene nastroykany düzülýäňiz nähili gerek bolsa parolny saýlaýäňiz we beýle atlanıp şutaýdan temalaryny goýýarýaňyz we surat goýýarýaňyz özüňiz saýlap nähili surat goýýaňyz bolsa şutaýdan şunu ýazydy. Daha dostlar, şunu bilen şu videonu tamamlayan. Bu video size faydalı bolanları düşünmeyi edeceğim. Şimdi videoda görüşürüz. Hoşça kalın.